Türkmenistanyň Mary welaýatynda Türkmengaz döwlet konserniň işgärleri öz aýlyk haklarynyň gijikdirilmeginden kösenýän bolsa, beýleki idara kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmakda kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Türkmengaz işgärleriň aglabasynyň aýlyklaryny saklaýar. Olar adatça aýyň 20-sine çenli aýlyk haklaryny doly alýardylar. İşgärler günne diýenýaly idaranyň buhalteriýa bölümine baryp görýärler. Emma hasapçylar entek habar ýok. Haçan aýlyk çykjagy belli däl diýip jogap berýärler diýip bu edaranyň ençeme işgäri bilen söhbetdeş bolan Adatlyk radiosynyň marly habarçylarynyň biri 23-nji iýulda anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçylarynyň ýene biri bolsa, aýlyklary plastik bank kartlaryna geçirilen büdjet işgärleriniň hem öz zähmet haklaryny eline almakda kynçylyk çekýändigine, munyň bolsa bankomatlarda nagd puluň azlygy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş olan habarçy indi 3 gün näri Mary şäherindäki bankomatlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emeli gelendigini aýdyp şeýle diýär. Bankomatlardaky pul tiz wagtda gutarýar, şeýle-de şäherdäki bankomatlaryň köpüsi işlemeýär. Adamlar plastik bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak üçin ir seherden nowata durýarlar. Bu ýerdäki adamlaryň sany onlarçadyr. Adamlar bankomatdaky pul gutarsa gaýtadan pul gelýänçe öz nowatlaryny ýitirmejek bolup, käte jokrama yssyda ençeme sagatlap garaşýarlar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy 23-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli ýetýän şu günlerde nowata duran adamlaryň arasynda özünden gidip çaşýanlarynyň hem bardygyny aýdýar. Dün bankomatyň öňünde ýaşy 50-den geçen bir aýal çaşdy. Ol aýalyň derrew ýüzüne suw sepip özüne getirdiler. Soňra ol aýala tiz kömegi çağırmagy teklip etdiler. Ýöne ol aýal "Ýok, häzir gowlaşaryn. Ýerden turanyma pul almak niýetim bilen gaýtdym. Ýerden çaýnan iýmedim" diýdi. Adamlar ol daýdanyň pul almagyna kömek etdiler diýip habarçy belledi. Adatlyk radiosynda bu wakanyň anyk nirede bolandygy barada doly maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle-de Adatlyk radiosy ýokurda aýdylanlar barada Türkmengaz döwlet konserniniň we Türkmenistanyň Merkezi bankynyň Mary welaýatynaky edaralaryndan, şeýle-de Türkmenistan, Türkmenmaşy, Daýhan bank we Halk bank döwlet täjirçilik banklarynyň telefon arkaly kommentari alyp bilmedi.